Assalamu alaykum, hormatly davara gatnaşyjylar. Salam alik, qadrlı vatandaşlar. Hormatly Aydym Saadyn muştoklary. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamydyň. Hemde hormatly prezidentimiziň gollaw himayetleri netijesinde häzirki döwürde Aydym Saad sunatymyzy ösürmäge, bu ogry höwetli, zehinli ýaşlar ýüze çykarmaga, milli bagşçylyk sunatymyzy hassa kämilleşdirmäge ul ünsör berilýär. Dutarçı bağışı sadanaların arasında geçirilen çalsana bağışı bətleşiginde, yaş bağışçıların hem de sadanaların coşkunlu çıkışları yerine getirmekleri, milli aydımsa sunatımızı ösürmäge okuyuplu nesillerin kemale gelýänliginiň aydın suutnamasıdır. Qadrly dabara gatnaşyjylar, şu ajaýyp pursatda türkmen medeniýetini we sunugatyny ösürmekde berýän uly gollaw himayetler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimizi tüý süremizden alkışlarymyzy aýdýas. Milli liderimiz gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Qadrly dabara gatnaşyjylar, häzir Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedow Şaltana bagşy bätleşiginiň jemleýici tapgyryna gatnaşyjylary iberen gutlagyny okamak üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehri Cemal Mekan Nurdiýowny Mehmedowany hormat bilen sahnamda çagyrýas. Dutarçı bagşy sadanlaryň arasynda geçirilýän Çalsana bagşy bätleşiginiň jemleýici tapgyryna gatnaşyjylary, garaşsyz ýurdumyzyň ýaş bagşy ýigitleri we gaýdylary, qadrly ýaşlar. Sizi Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugurundaky bätleşigiň çäklerinde dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda geçirilýän Çalsana bagşy bätleşiginiň jemleýici tapgyryna gatnaşmagyň münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe garaşsyz baky tarap Türkmenistanyna 20 öşberli döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň ähli ulgamlarynda ýetilen belen sepgitler, gazanylan ulu üstünlikler mähriman watanymyzy tanalmaz derejede ödegerdýär. Garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň umumy adamzat bähwitli öňe sürýän başlangyçlary dünýä bileleşigine giň gollawa eýe bolup, ýurdumyzyň halkara awrehasy ýokarlanýar. Qadrly ýaş bagşy sadanlar, garaşsyz ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bilelikde medeniýet ulgamyna hem uly ösüşler gazanylýar. Häzirki döwürde türkmen medeniýetini, sunugatyny, edebiýatyny ösürmäge, täze döwre bap Aydym Saadlar bilen baýlaşdyrmaga, medeniýet edaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmäge gönükdirilen tutumly işler barha rowaşlanýar. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugurundaky bätleşigiň çäklerinde dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda geçirilýän Çalsana bagşy bätleşigi hem milli Aydym Saad sunatymyzy ösürmäge, ýaş bagşy sadanlary ýüze çykarmaga, olary gollamaga uly ýardam berýär. Bu bätleşige gatnaşmaga isleg bildirýän zekinli dutarçy bagşy sadanlaryň sany ýyl-ýyldan artýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyz, ýyle döwlet geler borsatly çuňgurman mazmunly kitabyna Türkmen halkynyň asyrlaryň dowamyna köp sanly aýdymlar döredendигini, her bir türkmeniň kalbyna aýdym aýtmaga, saz gurallaryna çalmaga bolan söýgüniň ýatanlygyny, ata-babalarymyzyň aýdym saz sunugatyny söýüp, oňa hormat goýanlygyny parasatlyk bilen belläp geçýär. Hormatly arkadamyzyň pähim paýgasy bilen belleşýäli türkmen halkynyň kalbyna Aydym Saad sunugatyna sarpaly garaýyş we eksilmez söýgü bar. Türkmen ýylyna tutulýan tomaşalar toýlarynyň bedegine öwrülen Aydym Saad sunugatymyz dutardyr gyjagyň, tüýdügiň saatlaşykly owazyndan döräp halkyň ruhy ganatyna öwrülenler. Häzirki döwürde ýurdumyzda hemne daşary ýurtlarda geçirilýän meden şäherlerde bagşylarymyň aýtýan joşgul aýdymlary, sadandalamyň çalýan şirin saadlary insan kalbyna ýaşy duýgulary geçilip, gömüllere ilham bolup ornaýar. Mähriban bagşy sadandalamyz milli bayramçylyk we saat sunatymyzda özleriniň kämil aýdym saadlary bilen halkyň hakydasyna ýaşaýan halipa bagşy sadandalarymyza biz buýsunmaga haklylarys. Muhu bagşy, Oras Saryýew, Gelli Uğurluýew, Tugur Berdiniýadow,
Keçe Geldi Muradov, Geçgelli Amanov, Geldi Mehmet Orazguliyev, Oraz Nepes Dövlet Nazarov, Dövlet Kelli Öktirov, Oraz Begniyadov, Japar Hoca Nepesov, Bakı Maşakov, Tüylü Otuzov, Sarman Hudayverdiyev, Qurban Seyit Mehmedov, Rıza Uli Atayev, Murat Vakşı, Üved Murat Vakşı, Durdu Muradov, Kaygısız Şarif ve başka da ençeme usat vakşı sadandalarımız milli aydım sağ sunuğatımızın ösmöğüne ulu koşan koştular. Meşhur halipaların sunuğat eliminnek yolunu häzirki wagtda yaş başlı sadandalar münasip devam ettirýärler. UNESCO'nun adamzadın madde delmedeni mirasının görnüklü nuskolarynyň sanawyna girilen Türkmen halkynyň dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunugaty köp ýyllar bäri dünýä halklaryny hayran galyryp gelýär. Günnägörüň beýik akyllary, UNESCO şahyry Mahtumul Pragynyň doglan günniň 300 ýyllyk şanly bayramynyň giňden bellenilýän Pähim paýgazmany Mahtumul Pragy ýylyna Türkmen dutarynyň Şavram şelpelerinden çıkan şirin mukamlar acayip döwrümüdüň, bagtyar zamanamyzyň belent wasby bolup ýanglanýar. Ýurdumyzyň ýaş baş sadandalarynyň şirwan perdeleri ýanglanan aýdym saadlary bilen geljekde bagşyçylyk sunugatymyzyň hasy östürilmegine uly goşantlaryny goşjokdygyna berkinanýar. Kadırlı yaş başsadanalar, sizi yurdumuzda şahatlık şovkullu geçirilýän Çalsana Bagşy bätleşiginiň jemleji tapgyrına gatnaşmaňyz hemde mukaddes garaşdyrmamyzyň 33 ýyllyk bayram münasibetli tüý sürekden gutlaýan, size berkçan saglygy we bagtyarlygy Türkmen bagşyçylyk we saz sunugatyny täze aýdym saatlar bilen baýlaşdyrmakda dörejili üstünlüklerini arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Arkadaly gahryman Serdar Şöhret. Arkadaly gahryman Serdar Şöhret. Arkadaly gahryman Serdar Şöhret. Qadarly watandaşlar, häzir Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asra atly bayragyny alma urunnaky bäsleşigiň çäklerini dutarçy bagşy sadanylaryň arasynda aglan edilen Çalsana Bagşy bäsleşiginiň jemleji tapgyryna başlaýas. Dutar alıp çıksaň dünýä seýrana, dünýä ýüzi galar bize hayrana. Aydymlarymyz nuranadyr nurana, magrubdun maşrygy dolsana bagşy. Qadirli dawara gatnaşyjylar, dawaramyzy bätleşigiň ýeňinji tapgyrynyň gatnaşyjylaryň ýerine ýetirmegine Çalsana Bagşy atly aýdym bilen başlaýar. Diňläň, diňjalyň. Adam zaten
Assalamu alaykum hormatly adamlar. Salam alek mehribani idleşler. Milli medeniyetimizin ve sunumumuzun hakkıvandari, kahraman arka dağımızın, arka dağlı kahraman serdarımızın goldağı bilen, bugün kun bağışı sağlandalarımız, özlerinin begenç buytonçlarını, alkışlı namalarını beyan edip, gül koyunu bağı bozsan, her fırsatı bir dessan, cennet mekan Türkmenistan yurdunda, bir karar devletimizin täze ýamynyň galkynışı döwründe bagta getirdi. Kahraman arka dağımızı, arka dağlı kahraman serdarımızı alkışlap, pehim payha summany, mağtumlu Prağı yılına yüreklerimiz coşa gelip, hoş havalı sözler bilen şirin mukam sağlar çalmağa geldi. Bu Türkmeni rova görün biri var, halkımın ardılı kazma tutarı, babı gammar, aşık aydın piri var, Türkmenin ardılı kazma tutarı. Al hayri yağışı, inni haber kimden alalı, Mar vilayetinden gelen sağdan namız Sökbet Çopanov'tan alalı. Sökbet Çopanov bir de neyleyin diyen Türkmen halk sağdan çalıp verir. Gel hemmemiz bu sağdı bilelikte dinleyelim.
kıssa Türkmen halkına baş bolan, kalbına buýsanç beren, Gahrman arka dağımyň arka dağly Gahrman serdarymyň saýesinde ussat halipalardan miras alan Gara gazma dutaryny eline alyp halipa sadanda Purlaganyň çalan nusgasyna nergir Türkmen halk sadyny bide bugun Daşoğuz welaýatynyň Gurban Bibi gyzymy çalyp berer. Gör bak näme diýerkä. bolsa, Ertari oğlun nayvırsı sağlarının biri, Kırklar perdesinden yerine getirilen, Türkmen halk sağdayı, yar senden sağdını dinleyeli. Bu sağdayı, Ertari oğlun ustad halipaları, halipa şehirtlik yolu bilen bizim ullerimize getiriptirler. Häzir bolsa, yar senden yen Türkmen halk sağdını, Levap velayetinden gelen, Mergen Aslan fon çalmağını dinleyeli. Gelin onda sağdan damıda üstünlük arzu edelim.
bağışçılık fınwatuna ulut çekibli eňlerin biri hem şelepli durnadır. Bu hem aydym görnüşinde salır tarık yumut göýekleň ýollaryna halipa şägirtlik ýolu bilen şuun kugunda hem dowam etip gelýär. Aydym görnüşinde bolsa Saýatly hem Radiostandan Aşyk Ahmedin durnalara garap aýdan namasy halkyň hakydatyna galandyr. Şelepli durna saz görnüşinde hem ustaz sadandalarymyz edberlik bilen çalypdyrlar. Ine bugün bu sazy çalsana bagşy bäsleşigine Maru Şahu Jahandan gelen Maysa Berdivanyň çalmagyny dinläliň. Baş üstüne sadandamyz.
Türkmen halk sadı Kırmızı. Bu saat Türkmenin nuskovu henglerinin biri olup, salır sarık yolunu aydın görünüşünde de yerini yetirilýär. Häzir bolsa meşhur halifa Mulla Aganyň yerini yetiriş uğru oyunçu Balkan welaýatynyň gelen Davut Kulbaýewiň çalmagyny dinläýäli. Yer sadyna gelek nowat senki. Pederlerin ruhumunda cemlenen, dünyanın çar küncünde söyüp dinlenen, UNESCO'da ikrar edip oňlanan dutara şan verdi arkadağımız, Türkmen halkının qaraqadıma dutari.
Türkmenin gamly gününde de, şatlykly gününde de onuň iň ýakyn hemrahy bolupdyr. Ol öz ýürek owadyny dutarasyn diripdir. Ine halipalardan miras gelýän şeýle sazlaryň biri de aýralyk mukamydyr. Bu sazy bide häzir Liwap vilayatynyň sazanda Mekan Jumageldiýewiň çalmagynda dinlärin. Baş üstüne sazandamyz. meşhur Amaniyeldi Gönübek tarafından döredilen Ibrahim Şadilli sadıny halifalar Mullu Täç Muradov, Pürlü Sari, Çağrı Täç Mehmet Fiyali, Ustad halifalar tarafından yerine getirilip bizim şu günlerimize gelip yetipdir. Gelinin olsa Arkadağ şehrinden gelen Cumagulu Ataýewiň yerine getirmeginde Ibrahim Şadilli diyen Türkmen halk sadyny dinläýin.
Sayatlı Kemra destanında Aşık Kemra'nın öz söwerýäri Sayat Han'ı tarif edip Aydan aydımlarının biri Yar Garagözü naması Türkmen başçılık sungatında aydın bolup ýanlansa Ussat sadandalar tarafından şol ady bir hemde saz görünüşünde hem çalınýar. Bu meşhur halk sadyny Ahil vilayatynyň sadanda Täç Muhammed Durdumuradov Ussat halipamız Mulla Ganyň nuskasynda çalmagynda dinläliň. Çal sadanda ýoluň bolsun. Türkmen milli sağ sunutunu
mukamlar öz buluşu ayrıtıyla bilen tapawutlanýar. Türkmen halk sady mukamlar başy, mukamlaryň iň gadymysy bolan soň oňa mukamlar başy diýip at goýupdyrlar. Häzir bolsa mukamlar başy Türkmen halk sadyny Aşgabat şäherinden bayram geldi, Atadurdiýewiň çalmagyny dinläli.
Kızıl incik. Bu saat akıllı çalınyan saatların biri olup, kuşlara, gözel tebigatımıza bağışlanıp döredilen, Türkmen saat sungotunun ustadı, dutarı dil bitiren, öz dövrünün babağamları deydiren, Mıllı Teyaç Muradov, men bu saati ilkinci gedek kel bağışıyının önünde çalıptım diyereken, ine şeydip, Halipadan şägirde geçip gelýän bu nusgowy saati şu günkü dabaramyzda bize Balkan vilayetinden saadanda öwed geldi Gutliýewiň çalmagynda dinläliň. Baş üstüne saadanda.
anık göz yetirdim şu hakikada. Onu hemmeleri aydiyarınene, beyiklik hakta söz açılanına, duutar calı değilyendir Türkmenim. Kahraman arkadağımızın şu dürdäne setirlerini belleşi ali. Hakikattanam Türkmen halkı duutarı canı teni bilen söyüp dinläpdir. Ine şu günkü bäsleşigimizde vatan öňünde kulluk borcunu yerine getirip ýören bedirgen kakaýybyň çalmagynda şirin şeker diýen Türkmen halk sadyny dinläliň. asmanın dökresi, çın aşığı dövran bugün, açıldı demin nälesi, bu dünya reyhan bugün, halk arasında yüzüvgan, adı bilen, meşhur olan bu halk sadıny, sadandalarımız ezberlik bilen çalsalar, şeher bakşı, anha bu acayip dövrümüzde, bu sadı aydın görünüşünde hem, akıldar şahirimiz Magtumulu Pragi'nin sözlerini dövran bugün deyip aydımını hem aydiyarlar. Gelin indi bolsa,
Arkadağ şehrinden sazanda denanımız Selvi Malikowanyň yerine ýetirmegine çalmagynda dinläliň. Baş üstüne sazandamyz. Türkmen halk sazı burnaşak. Burnaşak sazı ulu gowrumly sazlaryň biri bolup, bu saz sazannadan ören ezberligi talap eder. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälikulu Berdi Muhammedow adyny naky 10 nolur harby bölüminiň eskeri Gurban Murat Hojamulyowyň ýerine ýetirmeginde Türkmen halk sazı burnaşak sazyny dinläliň. Yer sazanyna gezek nowat sizden.
Akıldar şahirimiz Mawtumulu Pragynyň Kepderi atly şygyrynyň esasynda dören meşhur türkmen halk sady Ustad halipalarymyz Mully Täçmiradov, Pürlü Sarif, Çary Täçmämetow ýaly ustadlaryň çalyş nusgasynda şu günde hem dowam etip gelýär. Bu halk sady bize häzir Aşgabat şäherinden gatnaşýan sadanda Begmurat Çarmyradow Halipa Çara aganyň goýun nusgasy boýunça çalyp berer. Gör bak näme diýerkä.
Türkmen tadı parahatçılık tadı. Türkmen tadı dost doğulluk tadıdır. Ol yanlanır durur şirinnen şirin. Ol aleme dolun köngül yadıdır. Mehriban adamlar, Çaltana Bagşy atly bätleşiginiň jemleýiji tapgyrynyň çäklerini, sadandaların arasynda geçirilýän tapgyryny geçirip gutorýarys. Bätleşigimizi aýdymçy bagşylaryň arasynda geçiriljek tapgyry bilen dowam edýäris. Hakikati aydan yağışı, kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın sayesinde bu acayip toylu günde Bagşy ýüregi joşa gelip, Bu baltiyarlıklara begenip, buysanıp, alkışlı namalar joş alıp, Çaltana Bagşy bätleşiginde öz yürek owadlaryny aýdyma saadat alıp, halipalardan miras galan Türkmen halk aýdymlaryny, destallarını aýdar boldular. Türkmenimde destan köp. Gorkut Ata Göğerogly, Yusuf Ahmet Döwletýar deýin ýüzläp şiir ogly. Destallar näme diýär? Diýip baksak sorogly, arka dagy alkışlap, destan düzmäne geldi. Bu aýdymy diglese gyýyz gelirler nädedir? Çapraz çaňa şelpeleri, yüzdürlü owad eder. 72 sady goşup, müňdürlü owad eder. Ustadlardan miras galan derde derman aýdymlar. El kıssa, Balkan vilayetinden Bagşy gyýdymyz. Sahy Dursun Mätiwa, boy bibi Türkmen halk aýdymyň aýdanda yürekleri joşa gelip, eline sadan alıp mahmal sesin gaýnadyp şirwan perde aşanda, Ümit Gökleň ýolu bilen halipamyz Aşyr Mämet Dawudowyň ýoluny ýada salyp, bir nama aýdar boldy, gör bak näme aýdarka. Hawal yani boy
al hayır yağışı. Havar kimden al? Havar gencim megden al. Gencim meg atadı cıgalı bege. Ağtının bolunun tüyüncülerini yiyip ağıtın atlanıp kaydı verdi. Şol gelşine atadının karşısına gelip salam verip başı indirip hey atam senin başına devlet uşu ondu. Sana dövran geldi deyip eşit atam cıgalı bege sana dövran geldi olgayı. Eyam sana oğul verdi. Senin bunun doğdu olay deyip bir nama Aydar oldu. Bu naman bir de Livap vilayetini gelen bağışı. Sen atam radımın yerine getirmekini dinleyeli. Gör bak ne mi diyer ka? Havar kimden alalı? Havar aşık Hemracan'dan alalı. İne Hemracan, nirdetin Tayyat'ın köşkü deyip Kızılalma şehir deyip kaydı verdi. İne Tayyat'ın köşküne gelip, çar bağına gelip, ağı toğu girten ha Tayyat'ın göya buluttan çıkan yalak koruyup yılgırıp dur erdi. Bunun husnu cemalına, bunun kaddı boyuna, yüz keresmen eline aklı hayran olup şu yerde Hemracan Tayyatcan'a karab. Ben duanı olup kaldım bir kattalını alıyının. Yüzü gül gözlerin ergiz ruhsarı halini alıyının deyip bir nama Aydar oldu. Yine şu Hemracan'ın aydan ne alıyının diyen aydımını olsa. Bir de bugün Mar velayetinden Kerim Pirne Pesip salır tarık yolundan aydıp verer. Gör bak balşı ne amaydar ka?
Yaşın nerkin Uğali bolgamın adlinim Bolur yarı Kerim Bakşı bahtiyarlık dövrümüzde tedin hemişe Belentten yanlandın. Şu acayip toylu günde Yomut Gökron yolun usta halifeleri Sapar Tüyrentki, Nadar Vağa, Örüşik, Mağtumlu Garli, İleman An, Naifyalı halifelerden bir de miras alan aydımlar şu acayip sahnamızda yanlanır. Daşoğlu velayetinden, Kerim Durduyup, Görol Şad Etsan'dan, Arabri Han Çakası'ndan bir parça Türkmen halk aydımı
Babı gammar diyen aydın birini yetirip verer. Gör bak näme diýerkä. Al hayri yaşa havar kimden ala havar çar dal çanvilin sultanı Göroğlu Bey'den aladı. Göroğlu Bey Aravray Han'ın koluna kapılıkta düşüp Göroğlu gelen yerinde Aravray Han'a gidi. Ay Arap doğan töyünce olup ne oldu? Ay dağ tarvaya soğan ettiydi. Göroğlu dağ tarvaya soğan etse Keroğlu'nun 47 oğlu Kızılot olup göründü da. Ay zangarın oğlunun koşunun başı görünüp başladı o deyip. Şu yerde Aravray Han'ın gelenlerinden düşüp Aravray Han yankı okyanı gözlemeye başladı. Göroğlu kıyıda ay ucan oğlum izinden kırklarım yetip geliyor mi? Vah ağa şu kepede de çıdıma bir sapır köydü ayt onun önümen bulun bizi bozumar. Belli del oğlum etir geliyor mi, güyürün geliyor mi, sonkun geliyor mi deyip. Şu yerde ucan elinde saat olmasa dilinde söyledi. Karşımızdan Reyhan eldi geldiysem gelmez Keroğlu. Top hanı kurulandır geldiysem gelmez Keroğlu deyip. 5 kelime sahip dururken gör vak ne mi deyip ki? Karşımızdan Reyhan eldi geldiysem gelmez Keroğlu. Ya top hanı kurulandır geldiysem gelmez Keroğlu gene. Ya sandı bildi de taş oldu gözlerim kanı yaş doldu. Sapır köze yolu soldu, sapır merem yolu soldu geley. Ödveti namar Keroğlu, gel Keroğlu gel yele. Yar 40 yiğit aydanın meddet bozum anın dağdın etmedim. Maslahat gel Keroğlu gene. Yar sandı benim yolu tuttur giyeceğinin bana gün gelir o ey. Keroğlu gel yele. Yar oturanda benim diyen kalbimde değdim diyen. Her gün dağdan kudum diyen nide verdim nide kakam hanım babam ammar.
Gammarhanı babam, Gammarhanı geli. Nida babam, hani ey dedim. Ey! Berekella Kerim Makşi. Bätleşikde de üstünlük ardı edýär. El kıssa Türkmen halkynyň milli lider Dana Gahrman arka dağımız. Arka dağlı Gahrman serdarymyzyň öňden görji adalatly adyl siýasaty bilen bina edilen Arka dağ şäherimiz bugun kun lowurdap çar ýana ýalkymy salçýar. Inha ilkinji gedekem medeniýet hepdelik Arka dağ şäherinde geçirilmegi biz medeniýet we sunwat işgärlerini diýsen begendirýär, buýsundurýar. Inha şugun hem şu dawaramyzda ilkinji gedek Arka dağ şäherinden bagşy Yusuf Bajyk hem gatnaşýar. Ol bize häzir Yusuf Ahmet Destanynyň Türkmen topragyny, Türkmen gelin gyýlarymyzy wasp edýän sallançakly ady bilen meşhur Türkmen halk aýdymyny aýtyp berer. Gör bak, näme aýdarka?
ýaňlansyn. Bäsleşikde üstünlükler ýar bolsun. Kahraman arkadağlı kahraman serdarımızın sayesinde Zenan halife bağışlarımıza da ulu hormat koyulyar. Ol halifelerden Nur Cemal Adiva, Navat Nur Muhammedova, Sülgün Meret Geldiva, Akçugul Muradova yal Ustad halifelerin yolunu devam ettiriyen Levap vilayetinden gelen Zenan bağışımız Ak Cemal Hal Muradova'nın aytmağına ve yar diyen Türkmen halk aydımını dinleyelim. Yer bağışı gelip nöbet sizden. Oğudun gelin sorar, Gülhanımı göreni. Kiçik hüyser nergiydi, uzak yolda yöreni. Kızıl börük şaylansa, mengli taya barani. Nushov mukamlarımız yigit kıyılar canıdır. Nushov şahirimiz kurban deliliğinin. Yar senden koşkusu esasında dören. Bu halk aydımını ahın velayetinden Kerver Murat, Orad Muradov. Men dönsem de yar gönlüm dönmez yar senden deyip. Bir beş kelime söz aydar boldu. Gör bak, ne aydar ka?
Yap yanaklar lale petsede hanıma, min dönsümde gönlüm dönmez yar sendin. Royu gül beni uçe tatudu hanıma, min dönsümde gönlüm dönmez yar sendin. Yap bu yaktıza kanne fin fingerim, gövherim hazina, mağdalim genzim yar yar gelgendim. Yap maksadım muradım gövün güymezim, min dönsem de gönlüm dönmez. Yar senden ey, ay, ay, yar senden aha, o perhaşerni munça gelenler. Ya Leyli Mecnun tetemine gelenler. Ya bilmeyin yar minden elim yüzenler. Ya delilidir benim gönlü hanım sel, cephedimin içine şere canım sen yar yar canım sel. Ya kıymadan dönmeden mehrevanım sen, men dönsem de gönlüm dönmez. Yar senden ey, ay, yar senden yar senden yar senden Berekallah olsun. Sana şu beyazlaşıkta ulus sürlükler arzu ediyor. Mengli hanım kolunu dişlep, bizden ki uyo deyleyir, kâdaranıp uğul yörü işlep, bizden ki uyo deyleyir, akıldar şahirimiz mağtumul prağıyının bu acayip koşkusunu sağda salıp, aşkıva çekerinden zenan mağşıyımız,
Mehruhammet Nadarova uyu deylerden Türkmen halk aydımın yerine getirip verer. Gör bak ne mi diyer ki? Mehri bağışı tetin koy hemişe belentten yanlansın. Al hayır yaxşı haber kimden alalı? Yusuf Ahmet Beylerden, Baba Gammar Pir'den alalı. Bular kıyametli atalık oğul oluyup, Inha Baba Gammar Pir aytdı, gel üçöğümüz birleşip dutar yatal deyip. Ine biri kağıtını gazdı, biri kapağını dağlap, perde bağlap, yüpöktenim kırış koyup dutar yatap vaktini hoş geçirip oturuverdiler. Al indi haber kimden alalı Gödel Şah'dan esleri. Gödel Şah, hizmetkarlarının yanına bir yarım çağırıp, bar derhal Yusuf Bey Ahmet Beyler Kasım'a getirin deyip buyurdu. Yusuf Bey Ahmet Beyler bu haberi esneyip, Ulu Baba'nın yazı mağlayına geçip, Babam Gammar hoş kalındı deyip bir nama Aydar oldu, bu naman bir de hadir. Mar velayetinden maksat Kurbanov aydıp verir, gör bak ne Aydar ka? Sağdan
Emrahim garip la kusti hem penahim Hemdenin kavlanehim Babam ammar hos halindi Ay tenayim kadir haktır azalına mağallaktır Kaydışı görmek yaktır Babam ammar hos halindi Sıkar oldu Ahmet Yusuf öldürülür basın ketip Billah oldu beyler yetip Babam ammar hoş halindi Ay söndeydi yere siz babam Bugün boldu derdin laya Gariplikten ayetti halam Babam ammar hoş halindi Gel yarim Gel yarim ah yarim Gel yarim yaktın yarim Haydi seni görmek yoktur Babam ammar hoş halindi Bakşı ketin koy hemişe belentten yanlandın Türkmen halk aydım teşnip. Bul aydım bizim ehli bağışçılık yollarımızda yerine yetilen aydımdan biri olup, ustad saadındalar tarafından saad görünüşüne de çalınıptır. Hazır bize Daşoğlu vilayetinden Zenan bağışımız Dünya Udul Kutluva Şatine Marip destanının bir parça Dağı men dağı diyen aydımı teşni teğinin aytmağını dinleyeli. Gör bak neyme diyer ki? Al hayır yaşı Havarı kimden al akçı gelinin Akçı gelin garipcan tenim canın bağ çarvağınla koyup Nir dedin tenim canın ağı toğu kaydı verdi Ilgak gelip tenim canın ağı toğunun işigini kalktı Tenim can dışarı çık gördü akçı gelin geleneken Hov akçı geldin mi? Geldim getirdin mi garipcanı? Getirdim nirde koydum bağ içine koydum Ay şundan iyiden aylanıp giyinip dakını Yanaklarına hal batıp levlerine bal batıp Misal teç korot kimin kadarıp Nir dedin garipcanın yani kaydı verdi Garip canım bağın içinde oturan yerine tenem can yarının geleyenini görüp Bunun husnu cemalına mail olup Apı-tap talkatlı noktayı cismin bir şirin dilliyinin dağı men dağı Cemalın şuğlası yakar elemni Hurşuydu cemalin dağı men dağı deyip Bir namaydar oldu gör bak ne mi diyerim
Ýa-gödel bagşy goý hemişe tedin belentden ýaňlandyn. Üstünlükler ardy edýär. Nurberdi Gulup diýilende, bagşylyk tüngetinde uly ýyz goýan halipa gödeňe gelýär. Şol ussat halipanyň adyny göterip, ýolun dowam etdirip gelýän. Balkan vilayetinden bagşymyz Nurberdi Gulup aşyk çaňly destanynyň geden ýerleri atly türkmen halk aýdymyny aýdar. Bagşy ýolun bolsun, sesin belentden ýaňlansyn.
Erik sütümü ile bozun yerleri bildim. İnni olsa ustad halifalarımız. Sarı Bağşı, Hallı Bağşı, Orad elde İlyasov, Mehmet Karayev, Han elde Annamrat fiyal ustad halifalardan bize miras halın aydımların miri. Geliller diyen Türkmen halk aydımın dinleyin. Bu aydımı Arkadağ şehrinden Bağtiyar Teaşturdiv yerine getirip verer. Yer Bağşı ovadın belentten belent yanlansın. Aşık deydi dedim ayınlarını, öbür koca kişidir hayırlarını bahay bahay. Açı cevrettir, hayırlar. Ey koca kişi ömrün alemi nazımına gelinler yanı meyvay.
Belentten ýanglansyn. Mehriban adamlar. Indi bolsa Aşgabat şäherinden bagşy Annamrat Garaberdiýewiň ýerine ýetirmegine durdy bagşy öz söwer ýaryny bagşlap döredin. Ak yüzlü maralymny diňläliň. Bu meşhur aýdymy biziň halipa bagşylarymyz Sahy Jepbarow, Mäne Garaýew, orada geldi İlyasow ýaly aýagyr tuly halipalar toýlarda, bayramlarda ustatlyk bilen ýerine ýetiripdirler. Hany duýtary saýradyp, şirwan perde galyp aýtsana bagşy. Korkunçumdur men ölüm gelin sana hüznüm aralim Ay men gedi dozur mardım aydım sillere Ey yar men mardım yetirey Ol kaşık kara gözü Ağzından tozu verse tumuş heylem gidilere Senem canı tavşırıp turun kaydın öymüle Ayahim sen peyker kamdan Bağrım yırtır saçı darap koy versen Vay bir karış boydan artar Nikahım otursun cemalın elem tutur ol cemala aşk Bulyan ben ümümden beter Ayyaz gelin uğrular gülhan sar Bolludurlar halama gelin gıylar Vaha kızım ararım ey Ay eline ayna alıp çekti gözü sürmene Öz koynunda sakladın gelin sanar mı bile hurmani Saparayın müllüğünü vadalaştın gelmeni yılgırsına mayin men akılım ararım ey Ay durdu bakşı isleyar Karı gözlü gelin bağlara çıkıp pinalaktır ulni Ay arkalama çıkanla birce görmek gözünü yılgırsına mayin men akılım ararım ey Sen benim ararım ey Hüllüm ararım ey Ay yılgırsına maylım Ay yılgırsına maylım gelini
parlamentden ýanglansyn. Türkmen halk aydymı Baltayat. Bul aydymı Usat halifalar jemleyici aydym hükmünde yerine getiripdirler. Anha bugünkü bäsleşigimizde jemleyici bolup çykyş etmek nogoty. Ahal vilayetinden gelen Zenan Bagşymyz Gulbahar Bagşyewanyň paýyna düşdi. Gulbahar bize Türkmen halk aydymı Baltayat diýen aydym yerine getirip berer. Al habar kimden al? Aşık Ahmet'ten al. Yine Aşık Ahmet Sayatcan'ın gaşığı geldi. Ey babacan bu Hemracan oğlunu neyledin? Men şonu benim yanıma bir alıp kaytsam, bir hal yağdayım aytsam dedi. Bu al haber aydandan son yine Aşık Ahmet çarvağın daşına çıkıp gözlese, yine Hemracan näme şetçeğini bilmey iki vaka delmireyip dururdu. Şu yerde baba bu oğlunun ahvalını görüp Hemracan'a qarap, gel bağlam islerler seni islegliğin bağdadır bağda. Bağlam kadan men alayın Sayatan bağdadır bağda deyip bir namaydar oldu. Gör bak ne amaydar ka.
Saltana başı bäsleşiginiň jemleýiji tapgyryna gatnaşan ähli gatnaşçylary hormatlamak bilen ajaýyp sahnamyza çagyrýar. El kıssa, toylara ulaşan, gülleri çolaşan. Her pursodu bir destan cennet mekan Türkmenistan yurdumuzda, dünyanın çar küncünden gelen bağışı sağdandalarımız, cem olup, öz yürek buysançlarını aydıma sağda salıp, mehrivan kahraman arka dağlı kahraman serdarımızı tariplap, alkışnamı aydımını aydar oldular. Ovadası yedi iklima dolu, bağışılar sağdını alıp duruk olu, gözün aydın toylar mübarek olu, toylu tomaşalı dövran gelipdir. Göğrüğlüğünün yerler oynap döşünde, bede vasfı yüreklerin coşunda, at çaptırıp 47 daşında, arka dağlı kahraman serdarımız gelipdir. Aydımlar aydılsın, çalınsın saatlar, gül duyarda toylar toylanıp dursun. Bayram olsa bakı soğulmaz yazlar, gül diyarda toylar toylanıp dursun. Hormatly dabara gatnaşyjylar, Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň altyn asra adly bayragyny alma ugrundaky bäsleşigiň çäklerini dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda eglan edilen Çalsana bagşy bäsleşiginiň jemleýiji tapgyryn öz işini tamamlady. Häzir bolsa bäsleşigiň jemleýiji tapgyryna çykyş eden dutarçy bagşy sadanalary sahnamyza hormat bilen çagyrýas. Hormatly adamlar, dabaramyzda häzir Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedowyň Çalsana bagşy bäsleşiginiň ýeňjilerini eglan etmek hakyndaky kararyny okamak hemde ýeňjileri tiýlaglamak üçin Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mehri Cemal Mekan Nurdiýewiň Mämmedowany hemde Türkmenistanyň Medeniýet Ministri Atagel Aşyrow Şamradowy hormat bilen sahnamyza çagyrýas.
Saltana Bagşy bätleşiginiň ýeňjilerini yglan etmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň karary. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe Türkmen halkynyň milli bagşçylyk we sasyňyny ösürmek, kämil aýdym saýlar bilen baýlaşdyrmak, ajaýyp döwrümizin beýik ösüşlerini, halkymyň bagtyar we awadan durmuşyny wasp etmek, wekil başa sağlanmalar ýüze çykarmak we howatlandirmek. Şeýlehem Türkmenistanyň garaşdyrlyk 33 ýyllyk bayramy münasibetli Pekim Paýgas ummany Magtumul Puragy ýylynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn azaratly bayragyny almak ugrundaky bäsleşiň şäklerine geçirilen Saltana Bagşy bäsleşiginde üstünlükli çykyş edip öýleriniň ýerini ýetirjilen aýratyn tapawutlaryny duýtaşy bagşy sadanlary syýlamak maksady bilen karar edýär. Ýurdumyň şuraýatlaryny Saltana Bagşy bäsleşiginiň ýeňjileri diýip yglan etmeli we her birini Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry bilen syýlagamaly. Aşgabat şäher Medeniýet Müdürlüğiniň 4-nji çağlar sungut mektebiniň duýtar mollamy Mehri Agyýupowyna Gommat Nazarwany Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry. Salam mehriban mehmanlar, hormatly emin agdalar, edis halipalar. Bugün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak taryh günleriň biri. Pekim Paýgas ummany Magtumul Puragy ýylynda Türkmeniň altyn asaratly bayragyny almak ugrundaky bäsleşiň çäklerine geçirilen Saltana Bagşy adly bäsleşiň ýeňçisi bolmak bagty meýser etdi. Beýenjimiň bu ýysanjymyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň watan halky bilen watandyr. Döwlet halky bilen döwletdir diýen sözlerini şigar edin. Watanymyzyň aýdyn geljegi üçin we şuň üçin gujur gaýratymyzy gaýgyrman, halal rahmet çekdigimizi anlandyrmaga ruhsat edin. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň tutýan il ýurt ähmiýetli asly işleriniz hemişe rowaj alsyn. Maýa Kulýewadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky ýürüýtü saçlyk mektep internatynyň duýtar mollamy Bayram Elyýaz Elyş Ataturdyýew, Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly meni agdalar, näşe gün durmuşymda ýatdan çykmajak fursatlaryň biri boldy. Saltana Bagşy adly bäsleşikde ýeňji bolmak, hormatly prezidentimiziň şahsy paýlymy nasip bolmak wagty magda meýser etdi. Hormatly gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtmak isleýän. Goýulan janlar sag bolsun, ýan tutumly işler elimizde ama rowaj alsyn. Sag bolun. Sagjep Barwadynaky arkadaş şäher ýürüýtü sungut mektebiniň saz moňçylyk bölüminiň mollamy Bagtyar Allaýberdiýew Täşdurdyýew, Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry. Şükürbaşy adynaky arkadaş şäher çağlar sungut mektebiniň duýtar mollamy Jumaly Nurmuradoğlu Ataýew, Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry. Mehriban adamlar, hormatly halipalar, nämenin şu gün durmuşymda ulgur ýatdan çykmajak wakalaň biri boldy. Hormatly arkadaly gahrman serdarymyzyň gurup beren Arkadaş şäherinden ilkinji bolup Saltana Bagşy bäsleşige gatnaşyp bäsleşikde ýeňiji bolup hormatly prezidentimiziň şahsy paýyna münasip bolmak bagtyma da meýser etdi. Biz bagşy sadanlara şular ýaly ul mümkinçilikler döredip berýän milli medeniýetimiziň hak howanlary gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýen goýulan janlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmide amara waç bolsun, bäsleşikde ýeňiji bolan ähli deň duşlarymyň şahsy paýlar gutly bolsun. Akal Gulat ýürüýtü sungut mektebiniň bagçylyk sungut bölüminiň mollamy Gulbahar Allamradowyna Bagşyewany, Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry. Salam aleykum mehriban mehmanlar, hormatly halipalar. Şu gün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak fursatlaryň biri boldy.
çalsana bagşy atly bäsleşigine ýeňji bolmak bagty maňa da nesip etdi. Biz ýaşlara şular ýaly ajaýyp durmuşda ýaşadýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky 10.01 harby bölüminiň çağırış boýunça harby gullukçysy Gurbanmurat Aşymuhammedow Hojagly Türkmenistan prezidentiniň altyndan Garaşsyz baky tarap watanmy, Mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýarary işleriniň beren terkeli başlygyna uluk edýär. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäher şahylar Sunat Mekdeniň milli sadrolary bölüm molumi Sagdursun Aýdogdyewna Mätewani, Türkmenistan prezidentiniň altyndan zary. Salam mehriban adamlar, hormatly halipalar. Pekin paýhas ummany magtumuly Praga ýylymyzyň her bir gününiň toy bayramlary betlenýär. Ine şu gün hem şolar ýaly şahatlykly günleriň meniň pursatymda ýatdan çykmajak günleriň birine urildi. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň çalsana bagşy bäsleşigine ýeňji bolmak bagty maňa hem niýet beretdi. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyz, goý siziň janlaryňyz sag ömürleriňiz uzak bolsun. Arkadagly gahrman ay serdarymyza şantide ozunuga tatar paňyda ya alkyslarymyz kentide başylar joşar bugün ay kalkanysly döwrümde arkadagly serdarymyz uzağa bolsun ömrüňiz uzağa bolsun ömrüňiz. Balkan welaýat ýöretmegini ötmekdeginiň Türkmen milli sadrolary bölüminiň dugtaşlyk günäriň 4-nji ýyl talibi Dawud Tutmuradowicz Gulbayew Türkmenistan prezidentiniň altyndan zary. Pekin paýhasym many magtumuly Praga ýylynyň her bir güni toy bayramlara betlenýär. Sunatymyz açyk görkezmäge uly mümkinçilik döredýän gahrman arkadagy gahrman serdarymyza öz sag bolsuny aýdýaryn. Goý janlar sag işlerimni dama rowaj bolsun. Mälik Guly Berdimuhammedow Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň başçylyk günäriniň 3-nji ýyl talibi Dünýä Gödel Berdibaýewna Gutlewany Türkmenistan prezidentiniň altyndan zary. Salam hormatly halipalar, hormatly adamlar. El kısa, toyları ulaşan, gülleri güle çalaşan. Bağı bottan, gülü gülistan, cennet mekan Türkmenistan yurduna. Bağlarda bilviller tayraşıp şirin ovad edip, kıyız gelinler teykin batıp aşıklarını näde deyip tapal dünyanın eşretine oldular. Bu bahtiyarlıklara zenan kalbi yüregi coşa gelip, barnamaydar oldu, gör bak näme diyerim. Coşup aydıma hene, anamla barır yasyňy, bagtly bilseýiň bile, gahrman serdarymyz, bagtly bilseýiň bile, gahrman serdarymyz, yürekleriň melhemi, zamanaň ylgymy, döwrüň ajab aýdymy, gahrman serdarymyz, döwrüň ajab aýdymy, gahrman serdarymyz, gahrman arkadagymyz. Şpursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri, medeniýetimiziň sungadymyzyň hak howsarlary, gahrman arkadagly gahrman serdarymyza tüýs ýürekden sag bolsunlar maýdýaryn. Sag bolun. 18-214 harby bölüminiň çağırış boýunça harby gullukçysy
Bedirgen Mirzanoğlu Kakayevi, Türkmenistan'ın prezidentinin altından jary. Araşsyz bakwy tarap watanymyza, mähriwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň bele serkardaşyna gulluk ederin. Maýa Kuliwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň başçylyk günäriniň 5-nji ýyl talebi Akçemal Aganýazow idi, Kalmyradowany, Türkmenistanyň prezidentiniň altından jary. Salam aleyk, hormatly galipalar, salam aleyk, mehriban mihmanlar. An hasun meniň ömrümiň, taliplik ýyllarymyň iň bir boýsan nurjugünleriniň biri. Gahrman arkadamyzyň, arkadagy serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Biz talip ýaşlara okumany, öwrenmäni, şeýle ajaýyp uly sahnalarda öz başarynymyzy açyp görkezmäni, döredip berýän mümkinçilikler üçin wenan bagyş kalbymdan, sunuga tüseýän bagtly maşgalamyzyň adyndan köp sag bolsun aýtjaryn. Ay kahraman arkada bakta penamı, arkadağlı ferdarımız savamı, ata vatan dillerimiz fenamı, baktlı dövrün baktlı baksıları be, baktlı dövrün baktlı baksıları be. Lewat Vilayet Medeniyet Müdürlüğü'nün Halaş Etraf Medeniyet Merkezi'nin çeperwasyonu Mergen Arslangulyş Assanowy, Türkmenistanyň prezidentiniň altından jary. Maýa Kuliwadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň başçylyk günäriniň 3-nji ýyl talebi Kerim Tesmuradowyç Pirnepesow, Türkmenistanyň prezidentiniň altından jary. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly halipalar. Pähim paýgatym many magtymul Praga ýylyna meniň emmer durmuşymda ýatdan çykmajak tarih hunlaň biri boldy. Türkmeniň altyn asr bätleşiginiň şäklerine geçirilýän çaltana bagşy bätleşigine ýeňji bolmak bagty maňa meser etdi. Men begençimiň bu ýytonjymyň şägi ýok. Bir de şular ýaly sahnalarda, owadan sahnalarda öz dekin başarnymyzy açyk görkezmäge uly ýardam berýän bizim baş halipamyz, gahrman arkadağymyz, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmi dama rowajaltyn. Mar welaýatynyň Mar etrap medeniyet bölüminiň diğer geňeşligindäki Kelteler owy medeniyet öýüniň aýdymsaz ýol başçysy Söhbet Türkişewiç Çopanowy, Türkmenistanyň prezidentiniň altından jary. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly halipalar. Pähim paýgasym many magtymul Praga ýylymyň her güni toý bayramlary weslenýär. Ine şeýle toýly günlerde maňa da döwletiniň şäherine geçirilýän çalsana bagşy bäsleşigine ýeňji bolmak bagtymy esler etdi. Sunuňa sarpa boýlayan döwri bize peşkeş beren gahrman arkadamyda, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýýär. Goýulan janlar sag bolsun. Tutyan tutumlu işleri elmidama rovaşlıklara beslensin. Türkmenistanyň prezidenti Ferdar Berdimuhammedow. Gelýän garaşdyrylmadan 33 ýyllygy bilen tüýsürekden otlaýan şunuňky şahser paýyna munasip bolan sadanda bagşylarymyza hem ählisine üstünlikler arzu etýän gatnaşjak ýaşlarymyza da nesip bolsa şeýle şahser paýlany almak nesip etsin. Siziň hem ähliňiziň janlaryňa sag bolsun, bayramçylyklarda ähli toýlarymyz toýlar ulaşsyn. Bize ähli şu medeniyet sunuga dörejilik işgärlerine ähli mümkinçilikler döret berýän gahrman arkadagly serdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutumly işleriniň hem rowaj almagyny arzu edip, ýene bir sapar şahsy paýlaryňyz gutly bolsun diýesim gelýär. Sag bolun.
Adırly dabara gatnaşyjylar. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asrat bähteşiginiň çäklerini dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda geçirilen Şaltana bagşy bähteşiginiň jemleýici tapgyryna gatnaşyjylaryň garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedow yüzlenmese bolýar. Yüzlenmäni Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining gepleşikleri gurnoýjy we taýýarlaýjysy Yunus Allanazarov okaýar. Garaşdyk hem baky bir tarap Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedow dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda geçirilen Çaltana bagşy bätleşiginiň jemleýici tapgyryna gatnaşyjylaryň yüzlenmesi. Şuňgur hormatlanylýan belent mertebeli gahrman prezidentimiz. Sizi Türkmenistanyň garaşdylygynyň 33 ýyllyk bayram münasibetli tüý süregimizden mähirli gutlaýas. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, mumadamdat bähwetli tutumly işleriňizden hemişe üstünlükleri we ruwaşlyklary beslenmegini tüý süregimizden arzu edýäs. Yurdumyzyň dutarçy bagşy sadanlarynyň arasynda yglan edilen Çaltana bagşy bätleşiginiň jemleýici tapgyryna gatnaşyjylara ýeberen gutlagyňyz we berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne bagşyçylyk, aýdymsat sungatynyň hassa kämilleşmegi, dünýä ýaýylmagy ugruna uly aladalaryňyz üçin hormatly prezidentimiz, size tükönüksiz alkyşlanmaly aýdýas. Mehriban prezidentimiz, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hemde siziň bir meşhur gollaw himayatlaryňyzyň netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne milli aýdymsat sungatymyzy ösdürmäge, sungaty höwesli, zekirli bagşy sadanlary ýüze çykarmaga uly üns berilýär. Halkymyzyň dutarda ýerine ýetirjilik sungatyny hassa kämilleşdirip, geljeki nesillere ýetirmek, dünýä wagt etmek, zekirli bagşy sadanlary ýüze çykarmak we olary höweslendirmek babatda uly işler durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugrundaky bätleşigiň çäklerini dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda geçirilýän Çaltana bagşy bätleşigi, bagşyçylyk we saz sungatynyň hassa kämilleşmegine giň ýollar açýar. Dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamdadyň madidel medeni mirasynyň görnükli nusgalarynyň sanawyna girdilmegi ýatdan çykmajak taryhy wakadyr. Günnogorun beýik akıllary we nusgaw şahyry Matumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň ýurdumyzda hemde halkara derejesinde dawaraly bellenilýän ýylyna geçirilýän bu bäsleşik aýratyn many mazmuny eýedir. Akıllar şahyrymyz Matumul Pragynyň pekim paýhasly goşgulary halk aýdymlary bolup köňüllerde baky orun aldy. Ajaýyp zamanamyzda milli aýdym sazlarymyz garaşdyk watanymyzyň beýik ösüşleriniň, agdyber halkymyzyň bagtyar durmuşynyň belent wasfy bolup ýanglanýar. Meşhur şükür bagşy şirwan perdelerden gaýnap joşýan şirin owazlaryň ýürekleri nura beslep, alalaşyga, parahatçylyga giň ýol açýanlygyny dutarda ýerine ýetiren sazlary arkaly suwd etdi. Bugün gazma dutarymyzda, gyjagymyzda bagyt sazlar çalynýar. Milli liderimiz gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz siziň taýsy tagallalaryňyzyň netijesinde sungu dustatlarymyz milli aýdym sazlarymyzy dünýä halklaryna ýetirmäge giň mümkinçilik aldylar. Mehriban watanymyzyň eşretli döwrüniň belent ösüşleri, bagşy sadanlary täze aýdym sazlar döretmäge ruhlandyrýar. Insanyň bugün ganasy taplanýan aýdym sazlar halkymyzyň kalbyna watan söýjülük duýgusyny ösdürýär. Dünýäde dost sogollugy dawarlanýan milli sungatymyzda biz geljegimiziň ynamly aýdym ýollaryny görýäs. Hormatly prezidentimiz, aýdym saz sungatymyz halkymyzyň ruhy hadinasydyr. Ýurdumyzda geçirilýän döredijlik bätleşikleri halkymyzyň bagşyçylyk sungatyny hassa kämilleşdirip, täze zekirli bagşy sadanlaryň bir näçesini ýüze çykarýar. Häzirki döwürde pederlerimizden gelýän halipa şähertlik ýoly dowam etdirilip, halipalaryň ýaş bagşy sadanlara sungatyň inçe tilsimlerini öwretmekleri üçin ähli zerur şertler döretip berilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugrundaky bäsleşiginiň çäklerini dutarçy bagşy sadanlaryň arasynda geçirilýän Çaltana bagşy atly bäsleşigine gatnaşmak hemde çykyş edip, zekinimizi, ukyp başarnygymyzy açyp görkezmek biziň üçin uly mertebedir. Çaltana bagşy bäsleşiginde bagşy sadanlaryň ýerine ýetiren aýdym sazlary
parakatçılığın, dostluğun ve şunun ýaly iň gowy aýratyrlyklaryň dawarlanmasy bolup ýanlanýar. Gahrman arkadağımyň parakatçylyk sady, dostluk dogolluk sady atly kitabyny okanymyzda aýdymsa sunugatynyň insan kalbyna ýagşylyk dörediji ruhy güç bolup baqy ýaşaýanlygyna biz aýdyn göz ýetirýär. Çalsana bagşy bäsleşiginiň jemleýiji tapgaryna çykyş edip, ajaýyp döwrümüziň beýik ösüşlerini waspan edip, siziň şahser paýlaryňyza munasip bolmak, ömrümüziň hiç wagt ýadymyzdan çykmajak bagtly pursatlaryny öwrüldi. Şuňur hormatlanýan belent mertebeli prezidentimiz. Siziň milli aýdymsa sunugatymyzy dünýä ýaymak babatdaky uly gollaw kemayatlaryňyzdan ruhlanyp, biz geljekde aýdymsa sunugatymyzy hasy ösürip, kämilleşdirmäge ihlasymyzy gaýgyrman goşundymyzy goşup, täze aýdymsalarymyz bilen toy bayramlarymyzy bedejekdigimize sizi ananlarýar. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, il ýurt bäxfetli, döwletli işleriňizin kemişe üstünlükleri beslenmegini tüy sürekden arzu edýär. Arkadagly gahrman serdarmy. Size çuňur hormatlamak bilen dutarçy bagşy tadanlaryň arasynda geçirilen Çalsana bagşy bäsleşiginiň jemleýiji tapgaryna gatnaşyjylar Aşgabat şäheri 2024-nji ýylyň 24-nji awgusty. Adırlı vatandaşlar, ededileşler, şunun bilen davaramyzy geçirip torýas. Şu şatlykly pursatdy. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzy, hormatly prezidentimizi tüy sürekden ýene de bir ýoly alkyşlar aýdýas. Gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sagy, ömürleriniň uzak alyp barýan döwlet ähmiýetli ähli tutumlarynyň hemişe rowaj almagyny tüy sürekden arzu edýäs. Hoş sag bolun.